Prezident saýlawlarda halkyň seslerini ogurlan kezzap, kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipesini sowgat hökmünde alan Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedow söz sizden, aýdyberiň! Türkmenistanyň Prezidentiniň wezipesine girişmek bilen, öz üstüme ýüklenen beýik borçlary mukaddes we ak ýürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygyny we Bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny berjaý etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukybymy türkmen halkynyň agzybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagyş etmäge, Türkmenistanlylaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny has-da belente götermekleri üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekdigime dabaraly kasam edýän. Oýlagan dedim şu gece gördüm Senden görsün men halyma ýetim Sen gözles Ine, dört çaga, üçüsi, dört çaga, aýalym hiç ýerde işlänok. Togumyzy, gazymyzy kesdiler. Hökümet tarapdan hiç hili kömek ýokmuş. Şu sebäpden togy, gazy kesdiler. Ine, welaýat häkimligiň öňünde-de durus. Ine, welaýat häkimlikde, ine, häkimiň, häkimiň öýünde, öňünde-de durus. Ýöne çözýän adam ýok. Hormatly Prezidentimiziň ýanynadam geçiren ýoklar. Näme etmeli indi? Daşary-da çykmalymy? Näme da kim indi kömek etdi bu naçar dört çaga, aýalyma, bize-de kim kömek etdi? Aýdyň hany. Hormatly Prezidentimiz halkyň aladasy diýýär. Ine häkimlik hiç zada garanok. Ine biziň Lebap welaýatynyň häkimligi şol.